İsa şägirdleri bilen Yerusalim'e tarap yola düşdi. Olaryň öňlerinden ýöräp barýardy. Şägirdler İsa hayran galýardylar. İsa'nın izine düşüp barýan halky hem gorky gaplap alypdy. İsa ýene de 12 şägirdini bir çete çekip, öz başyna geljek wakalar barada gürrüň bermäge başlady. Ine Yerusalim'e barýarys. İnsan ogly ýolbaşy ruhanlaryň, Tewrat muallimlaryň eline tawşyrlar. Onu ölüme höküm edip, keseki milletlere tawşyrarlar. Onu maskaralap, üstüne tüýkürerler. Gamçylarlar, sonra öldürerler. Emma 3 günden soň ol direler. Zebedeýiň ogullary Ýakup bilen Yohanna İsa'nın ýanyna baryp, oňa: "Mugallim, biziň senden bir dilejek zadymyz bar. Şonu ýerine ýetirmeňi isleýäris" diýdiler. İsa olardan: "Siziň üçin näme etmegimi isleýärsiňiz?" diýip sorady. Olar hem: "Sen öz şöhratly tagtyňda birimiziň sagyňda, birimiziň çepinde oturmagymyza ruhsat et" diýdiler. Emma İsa olara: "Siz näme dileýäniňizi bilmeýärsiňiz. Meniň içjek hasrat käsemden siz içip bilersiňizmi? Meniň hasratyma çümdirilip bilersiňizmi?" diýdi. Olar da: "Howa, bileriz" diýdiler. İsa olara: "Siz meniň içjek käsemden içersiňiz, meniň hasratyma çümdirilersiňiz. Ýöne size sagymna ýa çepimde oturmaga ruhsat bermek meniň elimde däl. Bu kimler üçin taýýarlanan bolsa, şolar üçindir" diýdi. Beýleki 10 şägirt muny eşidip, Ýakup bilen Yohanna gaharlanmaga başladylar. İsa olary ýanyna çagyryp: "Özüňiz bilýärsiňiz, keseki milletleriň arasynda baş tutan saýlyanlar olara hökümdarlyk edýärler. Ýokary wezipelileri de agalyk edýärler. Siziň araňyzda beýle bolmasyn. Araňyzda kim üstün bolmak isleýän bolsa, beýlekileriň hyzmatkary bolsun. Kim ilkinji bolmak isleýän bolsa, beýlekileriň guly bolsun. İnsan ogly hem özüne hyzmat edilmek üçin däl, eýsem başgalara hyzmat etmek üçin, köpleriň ugruna janyny gurban edip, olary azad etmek üçin geldi" diýdi.